Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimi Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagtynda öýsüz haýwanlaryň rehimsiz öldürilmeginiň fonunda sosial mediada haýwanlaryň wagtlaýyn saklanýan ýeri üçin maliýe serişdäniň toplanýanlygy hakynda bildiriş peýda boldy. Bildirişde tutulýan haýwanlaryň penahanalara dälde eýtem ýeketäk ýer zir-zibilleri gaýtadan işleýän zawodyň giňişliginde ýerleşýän wagtlaýyn saklaýyş punktuna alınıp barylýanlygy aýdylýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdan söhbetdeş bolan haýwanlary goruýjy aktivistler bildirişde agdaran ýeriň ençeme aýbäri doly üzüňlükde saklanýanlygyny we ol ýere meýletinçileriň goý berilmeýänligini aýdýarlar. Ýok bolup barýan angary haýwanlaryň aýylgan şertlerde gıynalyp ýogalýan ýeri wagtlaýyn saklaýyş ýer diýip atlandyrpdyrlar. Emma olar näme maksat bilen wagtlaýyn saklanýar? Olar bu ýerden soň başga hiç ýere iý berilmeýär diýip haýwanlary goruýjy Aşgabatly aktivist 10 fevralda Azatlyk Radiosyna aýtdy. Öýsüz haýwanlar üçin agdalan bu penahana Aşgabatyň etegindäki çoğunluda zirzibileri gaýtadan işleýäji zawodyň territoriýasynda ýerleşýär. Bu ýerdäki ýagdaýlary görkezýän video ýazgysy ýaňy ýakynda Azatlyk Radiosyna elýeterli boldy. Videodäki kadrlar geçen ýylyň tomsunda haýwanlary iýde geden meýletinçileriň bu ýere goý berilmeginiň bes edilmeginiň öňü tirasynda gizlin şertlerde surata düşürilipdir. Videoda haýwanlaryň aýylgan şertlerde saklanýanlygyny, hor we keselwent itleri, dargap ýatan jesetleri görse bolýar. Türkmenistan aktivistleriň sözlerine görä çoğunludaky penahana meýletinçiler üçin 22 awgustda ýapylypdyr. Şondan bäri onuň elektrik togy we suw üçinçiligi kesilipdir. Onuň daşyna haýat we tikenekli sim çekilipdir. Bu priyomnik meýletinçilerin hasabyna we olaryň sosial media arkaly ýygynan puluna saklanýardy. Suwy we elektrik togyny hem meýletinçiler çekipdi. Olar itleriň gezelenç etmek üçin ýörüýte ýeri hem döretdiler diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä şondan bäri bu ýere hiç kimi goý bermeýärler, emma kätem kadadan çykmalar da bolýar. Golayda bir adam saraýyň territoriýasyna barmagy başardy. Ol ýerde aňkap ýatan maslyklaryň we hapalaryň arasynda çalajan haýwanlar zordan gymyldyar. Hut şu ýere tutulan haýwanlaryň käbiri getirilýär diýip habarçymyz aýdýar. Haýwanlary goruýjy aktivistleriň sözlerine görä, häzirki wagtda öz ýeten itpişiklerini gözläp bu ýere barýan ýaşaýjylar goý berilmeýär. Şol wagtda itpişikleriň rehimsizlik bilen köpçülikligiň awlanmagy Türkmenistanyň paýtagtynda dowam etdirilýär. Emma häkimetler bu meseleni kommentirlemekden saklanmagyny dowam etdirýärler.